Dutar. Çok aňry bäri goýupdyrlar. Diýseň. Görýäň, oňat bezäpdirler. Bärde nahar aňry bäri bişiren ýerleri. Daşoguzdaky Sapar agaň öýi ýalan etdirler oňat. Ya bismillah. Hop, daha çykyp gelýän malalarda aňyrdan. Indi aýby ýok. Ine. Ştaýyn gawatda, gawat bede. Howlukma Mehmet Bazarjan. Şeýle ýawaş ýawaş al. Hiç howlukma. Sükun sükun. Giden gowy edipdirler, bezäpdirler. Bärde toý, bärde düýe. Hem gelin getirýärler. Diýseň oňat. Daşardan ýakynrak alýarmy her gaýsymyz aýratyn aýratyn. Onda her gaýsy biraz aňa döter, oňa dograma tayýarlap otyrlar. Göwnüme ýarady. Ata minseň bolýarmy? Ýok. Bolmaýarmy? Mindirmerin ha? Ölçüne, degişli. Bolduňmy? Ha, atyň ýanyna bir suw atamazmy?